Assalamu alaikum Türkmenistanlar, assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Xıdırov Qaqımrat Türkmenistanın Halk Hareketi'nin Türkmenistan Demokratik Sayılığının qurnalarının biri. Aziz adamlar Türkmenistanlar. Şuun 10. dekabr. Dünya boyunca insan hakları qorunan günlerin biri. Şu günde biz yadlap geçmeli bizim kahraman adamları, bizim hak hukuklarımızı görüşen adamlar. Şoların yadını adlarını yadlap geçmeli. Bu sanlara giren oğul Sapar Muradova. Bu ayımırk yağlı ayal maşalı mını türmen içinde bil kastayın öldürdüler. Onun arslan yağlı yüreği vardı. Şu zatlardan korkma. Sebebi bunu öldürdüler. Bu izi giderleyin göreşecek ol görünüp durdu bu zatlar. O oğul Sapar Muradova'nın ABŞ'da, Amerika'da ölen jurnalistlerin daska paçotusu var. Şonu adını koydular. Ondan başka Şeyh Muradov ba, Anna Murad Xatamov ba, Yazgeldi Gündoğduyev ba, İklim Film Cumayevlerin maşgalısı var. Şoları yadlak geçmeli. Bir topar adımlar. Ondan başka Azirine türmede otur Mansur Mingeyev, Peygamber geldi, Allah verdi. Bir topar adamların hak hukuklarını bozdular. Bu hak hukuklarını bozdular diyende bunları azat qaziyetli işini görmediler. Hemmesinde advokatım yok oldu. Yine näme bir zatlar? Konstantin Şıkmuradov 2 yıl munozol türmeden çıkmalı başlan. Türmeden çıkmalı. Mın ayal maşgalası nire yazmadık yeri yok. Nirde men adamım di. Jogap alıp bilen akla. Näme üçün? Näme üçün şu zady öldü? Sebebi biz Türkmenistan'ın içinde hemmemiz yuvoş oturduk. Şu gaz, mut gazı, svede, suva hem duza satıldı. Doğrusunu doğru aytmadı. Şu zady bolan soň yadınızda yok mu şu halk maslahatında yaştan geçen adamlar, bir çenden geçen adamlar ölüm dik kıyırdılar. Şonda bir şu Nasrullah çıkıp aydaydı şu adamın canı çözmeğini bir Hudaýyň elindedir. Biz o zatları vermek hakkımız yoktu. Ölüm cezasını. Şonu yadlak geçmeli men näme diýsem şu Nasrullah vardı. Yönü Türkmenistan'ın içinde şu zatlar 3 sany adam belan kördü. Arhitektori. Bizim Lowurdap duran yurdumuzu terrorçılık hökümeti ördüler. Terrorçılık dövleti ördüler. Bu Sapar Tilka ölüp gitti. Ramplar kaldı. 70'ten adılar bu adamlar. Yönü hökümeti yapışıp otylar Türkmenistan'ın hökümeti. Näme üçün? Bu Türkmen halkının, Türkmen milletini yitirmeyecek otylar. Men bir zada düşünemem. 2 sany adamı böyle o barbina yörüte koydular onu. Onun tohumuna yaşıl signal verdiler. Näme oğurluk etsen oğurluğa verdik. Zat etsen. Yönü qalan Türkmen halk, orgun işgärleri kimi dinleýäňiz siz? Siz yitirmedi o tyrlar. Özüňizem şu tusuğa düşýäňiz. Ana Şeyh Muradowy tusuğa düşüren adamlar Şeyh Muradowyň nemelerini. Yazgeldi Gündoğduyew. Anna Murad Xatamov. Tusuğa den adam tusuk quran adam özleri şu tusuğa düşdüler. Bek Muradov tozu, Nazarov. Olaram hak hukuklary bozuldu. Sebäbi olaram azat qaziyetli işlerini görmediler. Siz häzir niye eser ediňiz? Sizem bir-birinizden hakkınızı bozup türme uğra değil, yitirme değil. İskender Müllikov'un nemesi İkbalını görmediniz mi? Näme boldu? Vepaly şu barbe gulluk etdi. Soňunda näme? Gözü oğdan depede çıktı. Hemmesi galanlarmış öyle.
2019-njy ýylda men Stambola bardım. Şonda adamlary ýygnajak boldum. Näme üçin? Näme şu Türkmenistanda gidi oturanyny bardy biljek boldum. Meni şonda Türkmenistanyň hökümeti Türkiýe döwletine hat ýazdy. Terörist ekstremisti, suwutnamasız. Diňe adamlary ýygnajak bolan üçin. Bular görýäňizmi? Gorkup otyrlar. Şondan soň men aman sağ Spain'den soň çykan soň çürüm Hudaýa şükür çürüm bütün eken Allah Taala ýol açyp berdi. Gaýtdym. Şondan soň men goýmadym bu zatlary. Şu adamlary mobilizaw edip şu garşylyk görkezip. Şoň üçin rezultatdan bolup otyr. Rezultatdan bolup otyr. Türkmenistan barada halkara jemgyýetler üns berip başladylar. Sebäbi biz ýeki adam däl, biz bütün halk bilen çykyp otyrs. Bu terrorçuluk döwletine garşy. Terörist döwletine. Öňden ýalnız häzirim gidi otyr. Näme üçin men terörist döwlet diýip aýdýan? Ine daşa ýurtda nirde bizim aktivistlaryň bir zat diýse, şolaň öýüne agyny gardaşlaryna gelip azar berýärmişler. Möhüm işgäri, migrasiýa diýemi, İçeri İşler Ministrleri. Näme de otyrsyňyz siz? Bir oýlanşyňyza, erti büýürüň sizin öýüňize de geler. Organ işgäri. Siz Müllikiň ikbalyna seredin. Ýadyňyzda dursun, gözüň öňüňizde dursun şo zatlar. Müllikifden öň neme wady? Nazarfda Begmurad otuzlar bardy. O baş prokuror var. Olaram gittiler. Hemmesi gidip otyr. Ýakynda ine Allah berdi peýgamber geldiň. Bir güne türme uğrattılar onu. Azatlyk ýok ýerde. Azatsız Kazyada da alıp barmadı. Onu sizon içinde suud ettiler. Ýanyna adwokatym goýbermediler. Bir güne gitti. Näme üçin? Ýöne agyny gardaşlaryň ýanynda aýdypdyr şo. Näme de otyr bu? Bu bir han prezident. Beýdip ýaşap bolmaýdy. A dogrusyny aýtdy. Näme ýaşap otyrsyňyz siz? Aileniz alıp bilmeseňiz. Dermanlaryňyz satyn alıp bilmeseňiz. Nowatda geçirip otyrsyňyz durmuşyňyzy. Men köpsüne maslahat verdim. Aileniz alıp bilmeseňiz yazın. Yazan maslahatym alan adamlar yazdılar, aýlygyny aldylar. Ýöne bir aýlygyny. Indiki aýlygym şeýdip ýazmalym diýip otyrlym ha. Hawa yazın diýdim. Siz näme üçin galanlara aýdaňyz aksyn? Galalaram bizem ederiz diýip ýöne otyrlar. Ýoş. Haçanda hemmäňiz, her biriniz, özüňiz näme üçin şu derejeye ýetdik biz? Näme üçin biz konstitusiýa boýunça biziň hak hukuklarym bozulup otyr? Dip özüňiz sorak berip, şu zady soğuşa çyksaňyz, görüşmäge çyksaňyz, ýazyp kazyň üstüne galamla beren. Şonda biziň Türkmenistan parlap başlar. Parlap başlar. Biz Allah berdi, peýgamber geldiğini goýmaýas. Beýdim. Bu ýagdaýda. En ýakynky sessiýada geler Ýewropeýski Soýuz barady. Ýewropeýski Soýuzyň nemesini sessiýasynda. Ýygnaganda Murat Kılıçdarow Gurbanow hökmen şotaýa barar. Hökmen oňa Fransadan barma iň asat. Şotaýda şoň ikbalyny galanlar bir güne oturansa mazlum minge oňa bir günah oturan adamların, bir topur adamların ba, şolar barada bizi maglumat gerip otyrlar. Bizim ol familiýalaryny aýtjak däl. Ýöne şolaryň ikbaly barada biz galdyrarys biz. Şu Ýewropeýski Soýuzyň sessiýalarynda. Oýlamaň, biz bu zatlary ýöne ýerde goýup gidersdi. Şuň biz aýratyn çykyp iglan edip otyrs bu zatlary. Türkmenistan halky indi gorkum yok.
Türkmenistan'ın yol başçıları kızıl çizikten geçti. Avrupa yurtları, ABŞ yurtları. Sizden de olurun ikbalı sizin elinizde. Şu kalan bilen, kağız bilen şolar alıp yıkayınız. Şolun bidüğünçülüklerini görkezip, suutnamasını uğratsanız bile. Şoň için, gelin, hemmemiz ağzı yürü olaylı, bir-birimiz bilen novatda, dronda çölöň üstüne, dermanın üstüne, başka zatlar uçmayalın, söğüşmayalın, gayta, hemmeniz ağzı yürü olup, şu novada varsanız mağazini çörük payoğun alacak olsanız zatlarınızı, şu vaktine hakimliğe canadın, yoksa ağzı yürü olup hakimlerine varın, nalog inspeksiyon başlığını getirin, şu zatlar mağazini şu bidüğünçülük edip oturdu. Aileniz vermese bankamatta yazın prokuratura. Olar bir zatlar hiç saat etmeseler, ondan sonra bize yazın. Biz şu zatları, bize şu subutnamalar gerek. Yine internet yok deyip biz gıyırı oturuz Türkmenistan'da yok deyip oturuz. Yine bunlar indi adamların gözünü çalacak olup daşa yurttaki o Европейский Союз'un nemelerini hükümet чиновниklarin gözünü yapacak olup hemme ministerstvo ведомстволар öz подразделение, vilayet подразделениini öz saydığınızı açın diyorlar. Şöyle glupustlarım nemede otururlar. Bir ministerstvo bir sayt olmalı. Arka подразделение bunları yazıp üçüncülük etmeli. Görüyorsunuz mu? Bunlar edip oturan işlerini. Siz internet verseniz Türkmen halkına verin. Ne için bizim çağlar özüne risk koyup okuvu var yalla. Öýünde oturup kompýuterda okumalı olur. Kompýuter olar üçüncülük edin. Laptoplar. Hey aytsan aydı vermeli. Yöne. Yine bir göz aydayım. Indi sizin yaranız kalan bilen kağız olsun. Türkmen halkı. Sağ olun. Türkmenistan ona, Türkmen halkı ona.